Salam Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Elbetde biz bilýäs, biziň paýtagtymyzda, biziň balalarymyzda orta mekdepden daşary bir näçe bilimlerini kämilleşdirmek üçin okuw merkezleri hyzmat edýär. Bizim öz bugundy örüjlük toparymyz bilen Gujurly bilim okuw merkezine ýörüýte bilimlerini kämilleşdirýän çağalarymyzyň ýan ýakynyna Özbegistan döwletiniň Taşkent şäherine geçirilen Muhammed Al-Kharazmi ýaşlaryň arasynda matematika olimpiadasyna gatnaşyp bir näçe baýrakly orunlara münasip bolan biziň ýaşlarymyzy, çağalarymyzy öz baýrakly orunlary bilen gutlamak üçin Gujurly bilim okuw merkezine geldik. Gelin hemmämiz bu bayraga münasip bolan olimpiadada ýeňji bolan çağalarymyz bilen tanyş bolalım, olaryň baýrakly orunlaryny gutlap, olara üstünlük arzu edelim. Mehriban tomoşaçylar, ýany ýakyna Özbegistanyň Taşkent şäherinde Muhammed Al-Kharazmi adyna ýörüteleşdirilen internatda ýörüte matematika boýunça olimpiada geçirildi. Elbetde orta mektepden daşary Gujurly bilim okuw merkezine bilimlerini kämilleşdirýän bir näçe okuwçylarymyz bolsa, bu olimpiada gatnaşyp bir baýrakly orunlary, altyn medal, kümüş medal, şeýle-de brünç medallary eýe bolurlar. Gelin zehilni balalarymyz bilen giňişleýin tanyş bolalım. Şeýle-de Gujurly bilim okuw merkezine hormatly enatalar, öz balalaryňyzyň bilimini hasam kämilleşdirmek isleýän bolsaňyz, Gujurly bilim okuw merkezi hemişe gapylaryny siz üçin ýeňden açýar. Salam, jigim ilki bilen gazanan ýeňşiň bilen olimpiadada bir yer alypsyň. Biziň Türkmenistan watanymyzda elbetde bir baýrakly bir dolanyp gelmek, ol eýan buýsanurjy ýagdaý. Ilki bilen ýeňşiň bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Mümkin bolsa raýatlarymyz üçin, enatalarymyz üçin, tomoşaçylarymyz üçin şu olimpiada dogrusyna bir giňişleýin gurrunlar. Salam, men Beli Şanmurad. Men Aşga şäheriniň 8-nji orta mektebinde okuyan. Men orta mektebinde öz bilimimi hat etdirmek üçin Gujurly bilim merkezine gatnaýan, ýani ýakyny Özbegistan içilen matematika olimpiadasyna barsa, Türkmenistan bilim ministrliginiň ýardam bermegine öz deňdoşlarym bilen gatnaşmak nasip etdi. Men bu olimpiadada gatnaşyp kümüş medal eýe boldum. Indi mümkin bolsa tomoşaçylarymyza da has gyzyklydyr. Olimpiadada nähili sowallar berildi. Olimpiada 2 gün geçdi. Her gün 4 sorag, ödüm her güne 4 saat berildi. Her soragy çöldünden soň bir aklisa şu soragyň çedularyny ýazýan, soň taşlaýan, soň rada barlar edilýär. Indi berilýän soraglar mektep programmasyndan berilýän, ýa has kynrakmy? Mektep programmasyndan kynrak soraglar berilýär. Indi gatnaşýan wagtyň ýene näçe sany döwletden gatnaşdylar we seň pikiriň boýunça haýsysy has ökderäkdi? Bizden başga ýene 7-8 tane döwletden gatnaşdylar we men pikirimçe şolaryň arasynda iň ökderäkleriň biri Kazakstan'dan. Kazakstan'dan. Olar bilen dostlarlygyňa taşdylar. Awa başga ýene köp ýurtlardan öz deňdoşlarymdan dostlar. Köp sağ ol. Indi Gujurly bilim okuw merkezine matematika kursyny tamamlan soň haýsy bilim boýunça dowam etmek isleýän? Entek o barada pikirim ýok. Entek pikirim ýok. Ýöne matematikany has gowarýan. Matematikany has gowarýan. Köp sağ ol. Indiki olimpiadalar, geçiriljek olimpiadalara gatnaşyp bir has baýrakly orunlara münasip bolmagyňyzy tüýsüregimizden arzu edýär. Men bu olimpiada komşudarlarym üçin hem de ýurtymyzda awralanlarym üçin bilen bu ýaryn bu ýene şinýaran olimpiadalara unda şinýaran olimpiadalara gatnaşmagy arzu edýär. Hormatly prezidentimde we hormatly arkadaşlarymyza köp sagatyny aýtýar. Oraňçan sag hem de tutýan işleri rowaj alsyn. Köp sağ ol Beli. Bizem saňa okuwňda üstünlük arzu edýär. Olimpiadada mehriban tomoşaçylar altyn medalyň eýesi bolan Muratjygymyz bilen söhbetleşmemiz dowam edýär. Men Aşga şäheriniň dil dersleri soňlaşdyry öwredilýän ýörüteleşdirilen 97-nji orta mektebinde okuwçy sinip okuwçysy Murat Dosanow. Men Özbegistanda geçirilen Al-Kharazmi olimpiadasyna gatnaşyp altyn medalya münasip bolmak nasip etdi. Ol ýerde bize 2 tapgyrdan ibaret bolan sowallar berildi. Synawda 4 sowaldan 10 malan her sowal we maňa ol ýerde 3 sowal çözmek nasip etdi. Indi şol mysallary çödýän pursatyň özüň altyn medal aljagyňdan ýadyňmy?
Yok. Yok. Bäsleşen has öktesi vardı mı içinde? Şeyle fikir etiyordum. Şeyle olar senden öktedir öýtýärler, şeyle mi? Üstünlük arzu edýäs Muratçygyň, geljekde inniki gatnaşyk olimpiadalarynda altyn medalyň howry köp bolsun inşallah. Biziň watanymyzyň awraýyna awraý goşan jiglerimiziň hataryna girdiň. Biz bu ýas biziň ýurdumyzda şeyle zehilni okuwçylarymyzyň, şeyle zehilni çağalarymyzyň barlygyna gojurly bilim okuw merkezine 2 ýyl bäri bilimni kämilleşdirip, eýam biziň dostluk daşary ýurt döwletlerimiziň geçirýän olimpiadalarına gatnaşyp altyn medaly eýe bolmak, ol eýam bir buýsanyrjy, has bir beýenirji ýagdaý. Muratçygyň durmuşda okuwňda üstünlik arzu edýäs, goý ähli arzu eden arzularyňa ýetmek saňa ýar bolsun, nesip etsin, okuwňda üstünlik arzu edýäs. Sağ olun. Mehriban tomoşaçylar, ýene bir olimpiadada ýeňiş gadanan jigimiz, Hemra jigimiz bilen söhbetleşýümiz dowam edýäs. Hemra gadanan ýeňişiň bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Eger mümkin bolsa, özüň bilen giňişleýin tanış etseň we olimpiadada nähili pursatlar ýadynda galdy, ýatda galyjy pursatlar bar bolsa biz bilen paýlaşdyň. Men Hemra Gurbanow Aşgabat şäheriniň 86-njy ýurtdaşyny orta mekdebinde okuyan. Men okuwdan daşary gojurly bilim merkezinde matematika dersinden bilim alýan. Gümüş medali alaryny öýdüp pikir edýärdiňmi? Men başda birinji medali eýe bolaryn diýip umyt edýärdim. Sen intek öýdüňe ikinji ýarym kan manatyp görüň wagtyň şeýlemi? Onu Hemra saňa üstünlik arzu edýäs, inniki olimpiadalara gatnaşyp bir isleýän orunlaryny, isleýän bir ýerlerini almak nesip etsin. Goý öňünde goýan maksadyň hasyl bolsun elbetde. Saňa gojurly bilim okuw merkezine, şeýle-de bilim alýan paýtagtymyzda orta mekdebinde üstünlik arzu edýäs. Goý watanymyza islenlik olimpiada gatnaşanda watanymyza öz ýeňişler bilen dolanyp gelmek nesip etsin. Üstünlik ýaranyň bolsun jigim. Sağ olun.